Gahrman arkadamydan başyna başlanan giňme şöyle özgörtmeleriniň arkadaly gahrman serdarymyň parasatly baştonlygyna üstünlikli durmuşa açylmagy netijesinde ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlyk işçiň ösürlýär. Türkiýe Respublikasy Doganyk ýurt hökmünde Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. Köp ýyllaryň dowamyna iki doganyk ýurdun arasyndaky gatnaşyklar ösüşiň täze derejesine çykýar. Türkiýanyň eksport haritlarynyň paýtagtymyza ýaýlanýan giň meşguli sergisi doganyk ýurdun işäwür düzümleriniň Türkmenistanyň geljegi uly hasaplanýan bazaryna öz orunlaryny pogtalandyrmaga bolan galaklanmalarynyň artýanynyň nowatdaky tutnamasyna urly. Serge gatnaşan Türk kompaniýalarynyň sanawy dünýäde ygtybarly hyzmatdaş we daşaryurt kompaniýalarynyň netijeli işlemekleri üçin değişli kanunçylyk binýadyny döreden ýurt hökmüne ikrar edilen Türkmenistan bilen dörli ugurlary öz üçin alýan gatnaşyklaryň uly geljegini bardygyny äşkar etdi. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlyk strategik häsiýete eýe bolup, ol iki halkyň taryhy we meden umumlyklaryna esaslanýar. Türkiýe köp ýyllaryň dowamyna ýurdumyzyň iri sewda ykdysady ugur boýunça gatnaşyk saklaýan hyzmatdaşlarynyň birine boldy. Şonda özara hyzmatdaşlygyň oňyn tejribesiniň toplananyny bellemek gerek. Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň dokma senagaty, oba hojalygy gurulşyk we ýokary tehnologiýalar ýaly geljegi uly ugurlary öz üçin alýanyny bellemek gerek. Bolsa iki ýurdun arasyna özara harit dolanşygynyň ýyl saýyn artmagyny beýleki ugurlar boýunça ýola goýulan gatnaşyklaryň iýdigderli we üstünlikli ösdürmegini üpçedi. Şeýlelikde iki tarapdan hyzmatdaşlyk giň ugurlary öz üçin alýar. Sergide Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlaryny görkezmek bilen bir hatarda onda geljegi uly hasaplanýan ugurlar boýunça maslahatlaryň geçirilmegi hemde onuň jemleri boýunça alyşyklary gazanmak boýunça pikirleşmelerin gurulmagy bu şäheriniň köp taraply häsiýeti eýediginiň nowatdaky beýany urly. Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň paýtagtymyza gurulan sergisiniň aqdyjlary değişli guwanamalaryň we diplomlaryň goşulmagy hyzmatdaşlygyň täze ugurlaryna bagdalga boldy. Hormat prezidentimin arkadaly gahrman serdarymyza ýüldenmäniň kabul edilmegi bilen garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan we de Wat Atmaradyň mekany ýylynyň möhüm wakasyna ulan giň meşgul sergi öz işini tamamlady.